Avrupa'nın en ovadan şehirlerinin biri olan Vena'dan hemmekse salam. Vena, Austria'nın payitahtı. Hava bu şehre dün geldik. Bu kadar gelmedim yanımda. Bir dost olanma, bilirsen sen Leon. Who are you? I'm Leon from Georgia, and we have a trip now in Austria. Yes. Which city? Buena. Vena. Hava, bulam Gruzyalı dost olan. Bile geldik. Berik, Vena 3 günlük geldik. Neticeden 3 gün içinde Austria'nı, Vena'nı birazcık tanart. Bile gedertiz bilen oğlan yerlerini var kadar göreli. Dün gece geldik. Son gece geldik. Günü Couchsurfing'den tapan öyümüzde kaldık. Vena, Avrupa'nın kımmat şehirlerinin biri. Emmedat kat kımmat. Şoň üçin müzelerin atlarına girip biler mi bilmem o. Göreli. Daşından gör kadar yani oma söz vereyim. Son yani şu at Couchsurfing'de bir dat baraken, duş baraken anarda bir berli biri. Şunyalar bir de gezdirecekmiş. Bir de hem sonra katnaşarlıydık. Bertem azıcık şu at saklayışım boyunca yavaş yavaş şehir merkezine bariyat yağlak binaların atlarını görüyen olsanız tarihi binalar ovadan şunyalacak tüycükler gider alat etmem onu görüşecek. Dostlar şu an arkamda görüyen binalar Ullukan şul Hofburg sarayıken internetten gördüm. Atı ulu ovadan binası bilen dünyada meşhur, hatta UNESCO'da da adı var iken şu an bilen şu grup Couchsurfing grubu bir de aile yapıyor. Kan gıdık gelmedi. Men hemişe bir yurda gidemde birinci gün öldüm, iki öldüm internet tercihtirip aylanyan. Şu an birden bularla aylanam son kan tetem kan estilen ok bir adam köp bolan son. Şuradadyň binanyň içinde 2600 sanak zat komnat bar eken. 2600. Sonýalak bilen bular köpelli birden. Radan etek bulardan aýrylyp öýdüň aýlanaýmasak az gowy boljak ýaly. Dostlar ne bizden şey dip aýlanyp dur. İýlerine düşüp. Birazdan çuaz. Bular hemme yerini bilen soň İýlerine düşüp owadan yerlerini görüp dur. Soň ýöküdimiz aýlanmakçy. Aýlanyp doýup buran ok bar ha, gatowdan. Her tarapy şunýa taryhy binalar. Müze, saray, şunýalak heykeller uly. Bärde ullukan bir bina. Aslında bu Türkmen orta bärde ýaşap ýörün. Şunýalak bileg edip düşündürse bärdäki zatlary, binalary, müzeleri, taryhyny hat gowalar. Yana şey dip ödümetse düşüremesek atowadan sınam adamlar şunýa görýän baglaň aşagynda kölebesinde din zalýalar, keyip edýärler. Keyip etmese de däl. Dostlar grupdan aýrylyp gatyp ýolan gatyp gurlaya bölüm aýlananlydy şu an. Beýatam ýakyp barýar hara 24-25 gradus. Edem azykdyk şunýa kölewelje ýere gelip Porçadan getiren çöreğimi de ýywatyr. So,
So hot. Enjoying? Yeah. So hot. Yes. What are you eating? After Poland. Oh, it's magic. Polish bread. Elbette içinde zat, içinde sarımsaklar var, son peynir var. Gülyarak. Bizden biraz deyince alıp gedirince devam. Ne adamların ne hilek vaat geçirýänliklerini görkezek. Görýänmi? Her kim şunýalak hep de soňlaryny şunýalak geçirýärler. Ay näme aladalar ýok, dertler ýok, pullary kan. Suat Vena iň meşhur ýerleriň birine barýar. Aňarda da görürsiňiz. Adamlaryň nähil geyinişlerini täbäbi alym güýji bärde aýlyga görä, alýan aýlygyna görä gat köp alyp bolýar, gat gowdatlar alyp bolýar. Ekonomikasy gowy ýurdun. Şoň üçin hem adamlar bagtly. Boş wagtlaryny şunýalak ölden aýrýarlar. Ene görüşüňiz ýalak. Şodamy? Buram beýninde şunýalak barkan şunýalak zatlar bar. Her kim suw içip bilýär, şunýalak ýa-da baklaşýaňyz bar bolsa doldurup bilýäňiz. Gatgow sistema. Ne görüşüňiz ýalak. Ödem suwja kälisdik. Şu wagt ýene içmäne geldik. So, Leon, what do you think about this system? Amazing. Teva var. Beýle ki köp Ýewropa ýurtlaryna şunýaly kitsek suw aljak bolsaň, ýa-da 1 eurodan gymmat. Ondan bärde şunýaly mowut köp ýerde bar, gatgow sistema. Maybe only mine. It's not adam. Ana aşaply şeýle bakýan, suwakka, tawjak suwakka. Gülýalak sistema. Ýewropadan öwrenjek köp tadmyl bar. Dostlar, gatgynas bar, zat boldy. Ol gürji dost olan bar, bir oýun oýnady. Şu ýerde Qara oýunna 100 eurosyny gidirdi. Suwat gatgynas gidip barýar suwat öňde. Gaty elbetde men hem köp pulumy gidirdim şunýalap. Gedilençlerde gaty elbet bolýar ýönem. Boljak zat ýok, gitdi 100 euro. Birden suwat aýlanyp ýördi, onuň gaty suwat keyp ýok ana. Suwat bärt şol Awstriýanyň meşhur köçeleriniň biri. Görüşüňiz ýalak adam gatkan her ýer kafe. Heykel. Şunýalak Qara köçeleri. Näme diýsem bilmem, oňada gatyrat gynandım. Şular oýnamalar. Şoň üçin men ýanymda naliskada şamok. Ýoksa ýanymda menem pul bolan bolsa belki oýnardym. Hiç ýanymda pul ýokdy, soň oýnamadym. Kaço taraf. Bunam hep de soň bolansaň her kim daşardy. Awstriýanyň iň meşhur katedrallarynyň birine geldik şu an. Stefan katedrali. Dünýäde meşhur
Avstriya kim gezmene Türkmen şunu görmene gelýärler. Ta. Ana. Görsüňiz ýaly Ulluhan. Suat bilemok näme üçin polisiýalar dur. Girmek qadagan kabul. Qatodan. Adamlar ýeride şonu görmek üçin gelýär. Näme üçin ýapykka? Dostlar, ina bu da şol Stefan katedralyň içi. Qatodan Ullukan. Berde şunyalyk esasy Ukrainalyň ýazan hatlary. Mariupol, Ukraina şäheri. Odessa, Nikolaev, Mariupol, bolan şäherler. Kharkiv, bolaram Ukrainada edýän. Dostlar, bu katedral Viyana'nın en meşhur yerlerinin biri, simbollarının biri. 12. asırda kurulupdur. Sonyalar köyünü. Öden sereflerine düşünýärek nähili köyünde belli bolýandyr. Arhitekturasy Qatodan. Aslında nam gördüňiz. Sonyaly biraz keyip ýok bar aşa. Leon'un 100 eurosy gitdi aslında. 100 euro bular için histat, yani pulla Leon'a. Biz için, onun için ulu pulla 100 euroda. 100 euro bilen berde koyup gedip bilerdik aslında. Sağlık bolsun. Şu men gynanýan ol şu hatam eder. Bar keyip açtık, o keyipçe gedip dörtte olen sualı otuyor anırda. Han gowlanarlar, öwrenser. Bunun olar şunýarlatlar, boljak zatlar, bolup bilýän zatlar. Oň üçin hem tejribe boldy.